Avtobusa minirip pazar etdiň-de. Ama pazar mazar diýen, meňe pazar bolan ýerim. Kano? Ilmi damada pazar bolýardy magzama. Ondan gülüm kim kynçylyklar başy awtobusa başýanlar. Boy kalan oglandan sorak bol, moýko diýýärdim, awtobusa minýärdim. Ine 48 bolýar deme da. Ondan näçe bu kedap bermediň bilýärmi? Agyr bolmasyn diýdim olsa, ýeňiljek bolsun. Sana da gowdaly oglan ýalar. Kim diýär şonu? Adamlar? Sen şu adamlara bilýärmi näme diýmeli? Näme? Adamlar ken akıl vermen öňüm daralyp gördüňen durmuşymyzda ýaşak görmen maňa akıl bermesinler. Şey diýär bolar, dinleme, ýaman düşman kendir, bloggerlar diýärmi şonu? Sen meni şäherden bärik näme üçin ýetirdiň? Sen bäri getirme sebebi zalaylarda alçak lezzetimi şäkerini boy ýerinden tapmayan kilini. Sen marojna goýarýaňa. Owa. Ine getiren ýerim. Ana. Idýom. Täze içine girýäňa. Sen goýarýan marojnadan gitmek bana nime bara süýünýär. Maras. Maras döndür. Buna ýöne marojna sen şeýip alajak bolan özüň oýnataymagyny o. Ingo goýarýan marojnany şu ak gaýmak maras döndürmesi. Oje pesat bilen bolmy? Ýöne. Oje oýna gonu o ömür men oýnak geçdi. Näme oynadyk dursun o. Agam näme oynanyp dursun jalaýlan diýerler. Jalay boljak bolýan o. Bera marojnasyn o. Şu dünýäde diýir wagtym sen diňe men oýnap bilýändir. Özüm oýnadyp dursun ýüzler. Bu ýerde bolsun o. Ama gowja babil ýa faýdama. Maňa göýük ysmanak ýata-da. Ýekşendir no banan ýata-ýata. Ha, atan fitçi maýmuny. Näme da hudojnik bolýanmy bir ýerde. Biýdin men marojnaň ýam. Owa. Meseleden şarik bir ýa. Näşe pulasmam bilen owa irep bar ýa. Ben atam. Göýgünden, agyndan, güýdünden, ýagyndan, bagyndan, dağyndan. İlki eredin sen, soňdan erep su bolwakdyň, näme ol çoğus üçüli? Şäherde şuleýde tapmaýan diýip. Tapmaýan diňe şu bilmeýin 48. Mene öň şuna ilk gördüm. Bir ýerde ilk gördüm. Patder, kadar o idil ustagammy? Owa. Garas barmyň da. Imni şu mix idinmi? Owa. Balam şu gedek aýalan söz. Men soňa bul at toýdy da çylpdyrlar bular. Bizim öýüne süýrenip gelmek gerek. Geleken şäherde bolsaň. Balara daýdaýyn. Dostlar, Akkay maň ýene urun okudy. Aptagoy uniwersitetlik talyman ýanyna birinji etasyny açylanlar. Bizim öýüne bolsaň Akkaymak bizim öýüne gelýäňiz şäherde bolsaňyz şähere gelýäňiz. Şähere näçe awtobus gidýär? Ýüzür bol. Yük çıkmam karay bun bağlardan. Aha. Yaray o qaydaly atdy qızgyn we howany bola. Qaydaly qızgyn howa tekste qaydaýarlar. Ýok, muňa başgalar taşýardy. Durýarlar, düzülüşip. Deret programjyga bara, açaraba maşin bar etken taksi bolayma taşyp. Dünküjeler ýene de maňa gelip turan geçen men bu Allah'anzalar başlar içinde beredadyr. Ezanlar niye gitmeli? Ha? Şäher içine gitmeli ýok. Howa da şäher içine gitmeli mana talypdym. Diýelim, şäher içi 20 manat ýörüm. İşte kanser var badam dogan. Betto kansenere buldum ya dedim Lamborghini ýörüm. Bolýa kanser ba wagty berjek 20 manat. Türk sawan gerek mi? İlk sawan gerek mi? Aýguljan çaprak menende sowjak maşina bar agy. Şu qızgyny taksi tapmamaň satdal. Elber gynlar. Burmun kara şäher maşin kansenere işledeýin. Akyk Lamborghini diýsen Lamborghini ha. Öňdiňe ýeke bolup urýar. Ýüragy ikiläýleşin, belikne delleşin ha. Ha, şeyleme kanser var da onu çıkınma. Yeterli ha, sen hayır iyilikle mincik onu ne veya iyiydi mi? Yine sağ ol. Ben burada ortadayım. Agy şällin bar koňurdanyň eşitdim. Näfen alkyşyň öle dünýä indim mi? Sen gargynjyň bilen öler ýaly. Bilýän sirapäli. Salam dogan. Men iş gözlep geldim de o iş alýanmy? Ay ýok, alam ýok, iş garpy. İş garmy bara. Söz başlykmy? Men şoň ýerine oý, işini öğretýän. Haly gerekkäm, haly göräň bolmak başlyk. Nime?
Yok, men bara başlanmadı göräýin işe ýerjekdim. Başlyk ýok-a. Ha, ýokmy? Ýok. Onda haly göräýin, onda gelýänçä get. Agy bir gelen iş almalýan zatpam kagy. Muňsyna otursaň bolýarmy? Ýok, şeýdi sen adam asyp goýsaň bolýar. Agay sen şunu hala meýdan okut, hoşna halymy bir hit keçe ýallyk edi. Agy Eýrandan gelen bir muhtaçdym halygy bir iň aňrygaş haly. Adam tanaň ok ýene de tapyjy boljagam diýen. Nemeley salam dogan. Salam, Siz salam. başlypmışdaýdy. Ha, o hali yarasından. Ha, ýok, men neme iş gözlep gelipdim da bolen. İş kakras iş batta bir adamlık gerek. Mayor guruşayın işin yadayın. Dedin şu kakras bir iş ornuna, tatıcılık ornu. Şu bir gelimiz var bakar deyip, yani görünmeden denme. İyi köydüm, yetişem yok yani okumak şerif, matlaat vermeye, klientler var deyip. Ekip o da bakaram çağırın, şoğundan bir matlaatlı sen öyle. Ya şu haly magazyny bara yaman öwdüler. Arada goňşymyz halal kiripdir, ondan şonna diýdi, işgär gözleýärler diýip. Ha, o şu täzeslemsin. Hatır mümkün metel uloluklar. Sonra onun bakar ýeretdir. Bakar, kakras bakarım o demek yani. Bakar geliverik ben şu kakras täze kömek tapyp, cennet tansolun. Bakar dedim, cennetde porno haller, şunlar İran'ın 1300 hallerini, 700 hallerini, eyleki Türk hallerini şunlar. Öwret garadyna ta kömekçi, o yetişemek diýýardym. Başyk näme gerek kömekçi men hemme zady ýetişip oturýar gerek geldi de işgär. O yetişemek diýdim ha, ne soň? Yo, indi yetişerin başyk Yo, gerek. yetişmeýän, ben cennetde görkedaýdym. Öwredäými? Ha, o öwredim. Bolýar gelen öwredäýin. Şu haly bara Eýranyň bir muhtaçdym halysy. Ondan bir muhtaçdym diýipdi. İştim näme bolýar? Çitim bolýar da dokolýar ha, şoň çitim bolýar bir muhtaçdym. Iňe de dokalýan salymy. Ýok, çüýde dokolýar. Çürüýte stamak dokolýar Eýranyň. Ay, öwretjek bolşymda agay. Yo, sen soraň ogaşma, şu tapagynam soramadyň. Yo sapa näme gerek baňa bir çitimni bilsem biram klient Yo, sen gelen. klientler. Näme de dokalýan aýtsam boldy. Yok, sen sonra ya klientler tapağı näme diýip. Ýüpek ya ben bokum sonra ya şu ýöne akril bolup ya tapağı akriller. Klientler sonra Doğru, göwünsiz öwretdim men muňlaňşmaýan. agay bar wagty malda da oýnaklaplagy iş öwrenip iş etjege men diýem şu. Baray bizim baray. Bolýar şunu owurlaman, ýa-ýala bir satyn alýak bolar. Baran satın al. Pulum ýok taş wada. Balan uğurla ýary baray hiç kim. Goňşaratda owurlap dursa, girişksiz. Ho. Men uğurlanan ýesin melýän, näme diýin? Näle ýylara salýar, niýe seni owurlaýjak bolýar? Barsana, bar. Tuşlar, duran ne ol bul gelse kıygırdan. Bolýar. Kaç gide hem yok ya. Hawa egin çanal. Ben bana durduydum ya. Men ýesin de şu wagt alayda. İçinde yok değil mi? Hawa. Karyakalarym taýýar eken. Tayyar eken al. Ol dero iyi. Uy sagaşyny. Kovmu. Ha. Ne o artık harmana dönürdün ya bıraktılar. Salam aleyküm. Ne berdiyse berden o kusur attı. Ne yemek oldu? Onşu. Öyde hastayla. Ne mesela? Hastayla. Şu oğurluğu yesin belli diyor. Oğurluğa bak verdim de. Ayıp kaçma. Hayratı dağılmış ha. Ya o. Ödedim. Mına doydum gatsoğuklan. Şaşık gelem ýöredä da. Oğurluğa inan bilmedik kolay da. Getir. Maskara edeceğim onu. Şimdiki de 10 yıl olmaz. Ha? 10 yaş mı attın? Mene kamyaska buz ýalçyk bara. Suwap gelse. Amam bir mut. Maňa da aýal baba alqaýda ýa. Şoňa düşün alqaýda. Ayaz baba, Ha, aýal baba alqaýda. ayaz baba gelmele. Şoňa düşün jok alqaýda. Şuna düşün ha. Böyle. Salam bağırlar. Aytdiňiz goş gaýdyp berýäňiz. O, kim o am sen? Ben Ayaz baba. Canım. Tomutun orta kaybışan okmayan paltorlar okuyduğun olayım. Köşe sen değişmedi işleyin de. Kim o sen o? Men o Ayaz baba, Ayaz baba. Ne hemen Ayaz babası? Edin öldüm dedin 100 manda düşün ayaz baba kelaydı. Ne 100 mantık ayaz baba şey. Canım ben bu Ayaz baba. Nimedim ben? Ha? İçilyan su Ayaz baba dedim. Su.
Bana Suudi aytmadın sen Ayaz ağa diýdin ha. Okuldun ne? 100 mandan gitti kavul oldu. Hemen mun ne? Hemen deninni. Onun bu eşik bilen pulunu kim vermeli? Prakadın pulunu. Sen prakadın hiç kov canım 100 manda sokulma. 100 mana sokullu. 100 man kitlana. Ay borla gafarlanmasana ho. Meni ayazava. Bu gelecek yüreğimi sokat. Ne? Al. Ay tamam ya. Türkü gaýtmalanyň gyýylar. Hödürleýär. Hadi ho joran gowmy. Sagamana tirdiňmi? O gowmenem. Eşitdiňmi widan çykdy meniň hem türkü okup. Widan sağ ol saňadan isi betsin. Yok ýatdan çykaryp bolarmy seni? Habarlaşyp duran aňar barsamam. Yo ütgäp nämesin ütgäýin şol öňkümende. Yok arkaýyn ol habarlaşyp duran. Bolýa öňdäkilere salam aýt sağ ol. Sagaman gel. Habarlaşyp duran. Bolýa sağ ol. Türk'e gelip 2 ay geçenden soň gyýylar. Ni hayat güzel olacak, hayat güzel olacak, hayat seninle güzel olacak, hayat. Ya iyi ki de Türkiye'ye gelmişim ya, güzel olmuş Türkiye. Evet ya güzel ya benim için, hayallerim var, okullarım. Hadi öğreneceğim. Alo aşkım nasılsın? Evet ya geldim buraya. Güzel burası. Türkiye güzel ya okulum iyi. Sen nasıl güzel misin her yer? Evet ya aşkım güzel her şey. Evet. Yo ütgäme va. Sana öyle geliyordur. Güzellik ya her şeyim. Sonra söyle aşkım ne oldu? Sen ne zaman geleceksin? Yo aşkım ütgäme o. Şu ön konklumdur. Sana öyle gelebilir. Yıllar olup işe filla bir yedi.